Ne kadar göz yaşlar dökülüye, bir er tövbe etsinip, bir gelinin ulgayıgısı, adamsı bir gün namaz okuysun, bir gün öýde dehret kılanını görsünip, ne kadar gözlerden yaş döküye, bir gün men adamymdy kellesine ak böğürük koyup mescide gaşyn uğraysa dip, ne kadar oğlun şoklu göz yaş aktırıya, bir gün dedemizin namaz okuyanyny göräsek dip, bir gün enemizin tövbe edenini eşitasak dip, ne kadar göz yaşlı dökülüye, zina namı bir kep düşündürüp bilsem, bir gün Allah'ın ışkının mehabbetini düşündürüp bilsem dip, dinin lizzetini düşündürsem dip, şulan hemmeti şol derman Resulullah'dan pay almak derecesidir ha. Peygamberimiz Aleyhisselam özde Yemenli bir kavm Müslüman boldu dip, hoş bolup Peygamberimiz secdeye gidip, bir falan kavm Müslüman boldu dip, bir yurtdaki adamlı Müslüman boldu dip, secdeye gidip, şolara hayır dua etip duruşunu özde. Ne kadar adamlar var, özünün doğundan çürüyüm, gözünden yaş aktırıp, bir pirlen yanına, ya ulamalan yanına, men doğunumma necire tövbe ettirsem kam deyip, gözünden düğme döküveti, hi aydanımız edene ahuncan inatamız himmemiz, bir yolu girasa deyip, büyükleri yanıglı, şol Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan bir ümmeti da bir pay almaktır haşin. Ya ne kadar nefer öz içerisinden de, öz tanıyan adamsı, öz ovasını, ya mahallesini, ya şehrini, ya hem doğrusumıştık, ya hem danışkasımıştık, ya hem otağısımıştık, kulasın bir tanışmıştık, ama bilye şun dinin haberi yok, şunu uğrayın dua edip, Allah'ın huzurunu, Allah'dan şunu tövbe diliye, Resulullah Aleyhisselam'ın bir bereketinden şu Müslümanın kursağına damcıdığının alamatı da şu. Yoksa buna hamana daşından neymi, hamana olayacak sana neymi diyecek de, şayet de ne kadar aydın olsun, ay sana neymi deyip, imam yürü eden akta. Şun hakkında dua ediye, öyle derece kalp var ya, ama bir adamlar var, tanıymayan fasıkları da dua ediyor ki, hiç tanıyan da diyor. Şun günah edip duruşunu görünce yüreği yanıp, şun hakkında hayır dua ediye. O en ulu derecedeki adam o Müslümanlığın içinde. Kim? Bir adam günü 20 aytar, 25 aytar, 27 aytar, tamam Müslümanlara dua ediye. Allahümme gfir lil muslimine vel muslimat. O dul kan aydılanır şey. Tefsir celeselerde. Bir Resulullah'ın derman sözünü okuyup verin şu arada. قال النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كل يوم 27 مرة كان من الذين يستجاب لهم ويرزق بهم أهل الأرض رواه الطبراني وفيه عثمان وثقه غير واحد وبقية رجاله ثقات كذا في مجمع الزوائد للهيثمي. Peygamberimiz Aleyhisselam aydıptır. Her kim günü 27 aytar men ummatıma dua etse diptir. Her kim günü 27 aytar, bir rivayette 25 aytar. Men tamam ummatıma hele erkege dua etse, şol adam Allah'ın evliyalarından olur diptir. Şol adamın hurmatına dualı da kabul olur, şol adamın hurmatına yere yağılı da yağar, yerle bereketli olur diptir. Yani Allah'ın duası olur deydiği de. Günü 27 aytar tamam Müslümanlara dua edecek bolsaň näçe dua etmeli? Elhamdülillah öz namazda okuyan duanı. Allahümme gfirli ve li valideyye ve li ustadiyye ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat. Neştada goýsaň da waliye. Yok Arapça bilýän bolsaňyz Allahümme gfir lil muslimine vel muslimat. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat. Bijiretseň de waliye. Yok ýalňşarsyň qadisen, sada türkmençiligiň içinde bolsaň Allahümme gfir linta ahirine çeli güne 27 aytar okuýan bolar. Manasyny pikir edip, Hudaýa men günämi geç, o tamam şu ummatyň günäsini geç. Manasy Hudaýa meni magfiret et,
tamam musulmanlar hele erkeklerin mağfiretine asa. Yani şoň içinde sen düşmanını da salmaly, dostunu da salmaly, tanıýarlyň da şoň içinde, tanıýmaýarlyň da şoň içinde. Her kim Allah peýgambera, Allah Taalaga we Resulullah'a imany bagwursa şoňa hayır dua etýän nimel. Adam saylaman dua etse, şol adam ewliýalardan bolar diýipdir. Ýan kıwrýyňda bir adam tövbe etdi. Bir adam, bir gowa adamyň alamatydyr. Bir obaň çetinden geçip barýaka azanyň sesini eşitýär. Öz degen ýandyr. Tüs musulman Resulullah'ın hak ummatynyň mirdir şu. Tüwelime mescit cemaat ýürüýär bir mescitde diýär. Bu owada diýendir. Ve bir adamyň namaza gatnap durşuny görse, ulukon adamlar, ýaşullar, ýaş oglanyň namaza gatnap durşuny görse, çyn musulman hoş bolmaly. Täne kep aýtmalylardyr. Sen kime gatnaýaň, näme boldy saňa ýerek berýän diýmelle, hoş bolmaly. Elini yarag alyp, ýa bidirek ýerlere gidip, görünim mızahym bolup, ilgüniň emniýetinde hem urtursa näme etjek? Eger kudretimiz bolsa şolara aýdyly, hay nättirip baň diýip. Kudretimiz olara ýetene, olardan gork ýes. Oňa bir goja molla bolan, goja sofa bolan näme dille girjek bolmaly. Mescide gatnap ya Kur'an'a gatnaýany näme bir bilmänçik bolup gülüşjek bolup aw kefa edip onu mescitten alqarjak bolmaly. Hudaý we peýgamberiň söýýän zady däldir. Çyn musulman her kimiň namaza, mescide, Kur'an'a gow kep aýtjak da bolsaň hawlukmanjyk aýtjan ogully gaýrat etşi ýoluň uzak gitjek bolýar. Gow jetdi, için ýakyp aýtma. Senden nasihat edip baş, nasihat edip eşitsin. Ha yola o doktor ne bileyin nip bizleri dua etmeliler da. Berekallah diýmeli. İnşallah gowa adamlara goşul uzak gidersin diýmeli. Dua çiň diýmeli. Gow keprahat taf bolýar ki. Ve her hal hak Resulullah aleyhisselam şu kavm gözde görmeni Resulullah aleyhisselami şu kavm musulman boldy diýip eşitmeň secde edip beğenip şolara hayır dua edip Resulullah'dan dirman sünnet, dirman bereket, dirman nur, dirman rahmat kim ummaty bolsa gursagyny badyr. Biri tövbe etse hoş bolup, adamsy tövbe etse, zinanasy tövbe etse, Allah'ın gafsyna girse, enatçasy Hudaýyň gafsyna girse, owasynyňky palany, mahallesiňki palany ozol görüni mızahym bolup be, inni tulimi elini tisbiýa alyp, görüni ay gowja bolýyň diýip be, ay men istiva etipdirin diýip be, halkyň ýany utansa da öýtenne düýnäkdir bätdiň diýip şu köpleri eşitdi, mert bolup gelip be, ona Allah kuwat bermäni durmaly. Allah Taala dünýä we ahiretiňizi abad etsin.